Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 14-nji fevraly hepdeniň seşenbe güni habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Olar bilen sizi men Sahra tanıştyrýan. Aktam Milli Howpsuzlyk Maslahatçysy Michael Flynn'in öz wezipetinden çekilendigini yglan etdi. Bu waka Flynn'in Russiýanyň Birleşen Ştatlardaky ilçisi bilen bolan gatnaşyklary barada Trump'yň ýokary derejeli resmilerini ýalňyş urukduran barada maglumatlar peýda bolan mahalyna gabatdy. 13 fevral gecesi Flynn'in öz wezipetinden çekilmegi Prezident Donald Trump'yň ýokary maslahatçylar toparyna ir adaty bolmadyk silkeleniş boldy. Flynn Trump'yň geçen ýylky prezidentlik kampaniýasynyň dowamında onuň wepaly gollawçysydy. Ýöne Flynn'in Russiýa bilen gatnaşyklary Trump'yň ýokary derejeli beýleki maslahatçylarynyň arasynda aladalanmalaryň döremegine sebäp boldy. Flynn'in öz wezipetinden çekilmegine Russiýanyň kanun çykarjylary gyssanmaç reaksiýa bildirmek bilen Flynn'i Trump'yň Moskwa bilen aradaky juda dartgynly gatnaşyklary bejermek ugrunda edýän islenlik tagallasyny gowşatmak ugrundaky kampaniýanyň pidasy hökmünde häsiýetlendirdiler. 13 fevralda Rumyniýanyň parlamenti korrupsiýa garşy görüşde jemgyýetçilik gollawy boýunça referendum geçirmegi kabul etdi. Bu hereket 14 gün bäri paýtaht Buharestde dowam edýän hökümete garşy demonstrasiýalary köşeşdirip bilmedi. Rumyniýanyň 310 kanun çykarjysynyň ählisi prezident Klaus Iohannis tarapyndan teklip edilen referendumy gollap ses berdi. Muňa garamazdan referendumda ses berjilere nähil soraň beriljekdi barada anyk bir zat aýdylmady. Emma referenduma korrupsiýa garşy dowam edýän görüşe gollawy artdyrmaň ýoly hökmünde seredilýär. 1989-njy ýylda Rumyniýada kommunist rejimiň synmagyna getiren proseslerden bäri hökümete garşy demonstrasiýalaryň iň ulusy geçirilýär. 13 fevralda howanyň doňdurjy sowuguna garamazdan ýüzlerçe adam ýeňiş meýdançasynaky hökümet edaralarynyň öňünde ýygnandy. Aşgabatda dollaryň gara bazardaky narhy ýene ýokarlandy. Mundan 5 gün ozal gara bazaryň söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 6 manat 80 teňeden satyn alyp 7 manada satan bolsalar, häzir onu 7 manatdan satyn alyp ortaça 7 manat 30 teňeden satýarlar. Azatlyk radiosynyň paýtahtdaky habarçylarynyň berýän maglumatyna görä dollaryň gara bazardaky narhy geçen ýylyň ahyryndan bäri belli bir derejede öz narhyny saklap geldi. Emma geçen hepdeniň ortasyna dollaryň gara bazardaky bahasy ýene birden ýokarlandy. Dollaryň gara bazarynda dollar söwdasyny edýän söwdegärleriň biri adynyň efirde tutulmadylygy şerti bilen Azatlyk radiosyna beren maglumatynda gara bazarda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagyny ilatda dollara bolan isleň artmagy bilen düşünýär. Türkmenistanda dollaryň resmi kursu 3 manat 50 teňe möçberine saklanyp galýan mahaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri dollaryň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagy barada maglumat ýa-da düşünürş bermeýärler. Türkmenistanyň banklarynda 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan bäri Amerikan dollarynyň naqd satygy doly ýatyryldy. Qırgızstanyň polisiýasy gadagyn edilen islamçy toparyň agzasy diýilip guman edilen 8 adamy tutsak etdi. İçeri işler ministrliginiň resmileriniň 14 fevralda beren maglumatyna görä, gürüň edilen adamlar Hizbut Tahrir toparynyň agzasy bolmakda guman edilip, ýurdun gün ortasyndaky Karasu etrafynda tutsak edildiler. Ministrligiň maglumatyna görä, polisiýa şüphelileriň käbirleriniň öýünde ekstremist mazmunly bolmagy mümkin kitaplary we video materiallary tapdy. Qırgız häkimetleri Hizbut Tahrir'in ýaşlary radikallaşdyrmak hemde olary Siriýada we Irakda töweşmäge hakyny tutmak üçin Al-Qaida we Islam döwleti toparlarynyň söwüşçileri tarapyndan edilýän tagallalarda rolunyň bardygyny nygtaýarlar. Merkez Aziýanyň öňkü Sowet respublikalarynda we Russiýada gadagyn edilen Hizbut Tahrir topary özüniň parahatçylykly guramadygyny aýdýar. Moskwanyň sudy Russiýanyň Durnuksuz Demirady Kavkaz regionundan 3 adamy terrorizm aýplamalary bilen türme tutsaglygyna hökm etdi. 14 fevralda Moskwanyň regional harby sudy Aslan Baysultanow, Mohmad Mejidow we Elmar Aşaýew Islam döwleti atly ekstremist topar bilen ilteşigi bolmakda we Moskwada terrorçylykly hüjumy planlaşdyrmagy dildüşi etmekde günäl tapdy. Gürüň edilen adamlaryň her biri değişlikde 3 ýyldan 14 ýyla çenli aralykda türme tutsaglygyna hökm edildi.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Western Union kompaniýasy Türkmenistanyň daşary ýurda pul iýermekligi we ýurda iýerilen pul serişdelerini almaklyga çäklendirmek girdilendigi baradaky maglumaty ýalyny çykardy diýip CA News neşri ýazýar. Neşir bu habary kompaniýanyň öz redaksiýasyna goşun beýanata salgylanyp ýaýratdy. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 25 ýanwarda Mardaky we Türkmenawatdaky çeşmelerini salgylanyp Western Union kompaniýasynyň yerli banklarda hasaplary we plastik kartlar bolmadyk adamlara daşary ýurtlardan iýerilen gysgaly pul serişdelerini bermeýändigini habar berdi. Daşary ýurtlara iýerilýän pul serişdesi iýerjiniň aýlyk gazanjyndan kän bolmaly däl. Gelen pullar bolsa Western Union'un idaralaryna döwlet kursu boýunça Türkmen manadyna berilýär diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary ýazdy. Western Union'un Türkmenistanyň pul iýermekde we ýurda gelen pullar bermekde bir topar çäklendirmek girdendigi baradaky maglumat hakykata gawat gelmeýär. Sebäbi kompaniýa tarapyndan haýsydyr bir çäklendirme girdilmedi diýip kompaniýanyň beýanatyny aýdylýar. Adatlyk radiosy ýanwar aýynyň aýagyna bu habary anyklamak üçin Western Union'un Aşgabatdaky ofisine telefon edenle, ol ýerde telefon arkaly maglumat bermekden boyun gaçyrypdyrlar. Ýöne şol telefon söhbetdeşligini daşary ýurtdan pul iýerýän adam türkmen raýaty bolsa, onuň iýerin serişdeleriniň manatda eýesine berilip bilinjektigi, Türkmenistanyň raýatyny degişli garyndaşlygyň aýlygyny valyutada alýanlygy barada suwutnamasy bolan adamyň valyuta iýerip bilýän hem aýdylly. Aşgabatdaky Senagat bankynyň işgäri bolsa, şonda telefonda daşary ýurtdan Türkmenistana Western Union'un üstü bilen iýerilen puly nagtlaşdyrmak mümkinçiligi barada soralanna, öz banklarynyň diňe pul uğradýanlygyny, emma 4-5 ay bäri pul bermeýänligini aýtdy. Ol munyň sebäbini diňe özlerine ruhsat berilmeýänligi bilen düşündirdi. Adatlyk radiosy täze habarlar bilen bagly ýene bir gedek Türkmenistany Western Union'un Türkmenbaş bankynyň bölümine telefon edenle, bank hasaby we plastik karty ýok adamlaryň iýerilen puly nagtlaşdyryp bilmeýänligi barada habarlaryň ýalňyşdygyny aýtdylar. Вы пока не посылайте, пусть он сюда подойдет, мы его проверим, если у него все нормально, он может получить в валюте. Bankyň işgäri siz entek pul iýermäň. Pul iýerjek adamyňyz pasporty bilen gelsin. Biz onuň dokumentlerini barlaly. Eger hemme zat ýer bolsa, ol özüne iýerilen puly valyutada alyp biler diýdi. Şonuň bilen bir wagtda Western Union aýdylýan şäherleriň yerli kanunlar bilen bagly bolmagynyň mümkindigini we beýle çäklendirmeleriň kompaniýanyň ýetiýarlygyndan daşardydygyny boyun alýar. Şol bir wagtda Western Union bile işleyen banklaryna daşary ýurtdan gelýän pullary diňe bank hasaby ýa-da plastik karty bolan adamlara bermeligi barada hiç bir görkezme maslahat berilmeýändigini nygtaýar. Western Union'un kompaniýalary bilen Türkmenistanyň banklarynyň arasyndaky şertnama laýyklykda pul serişdeleriniň kabul edilmegi we berilmegi Western Union tarapyndan başa usul tasdiklanmadyk bolsa, nagt pul görnüşine amala aşyrylmaly diýip kompaniýanyň beýanatyny bellenýär. Şeýle-de Western Union Türkmenistandaky işlerini ýygy çekmek planynyň ýokdugyny aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Dünýäniň dürli ýurtlarynyň habar serişdeleri Türkmenistanda geçirilen prezident saýlawlary barada makala çap etdiler.
The Diplomat neşir Türkmen saýlawlary bardak makalasyny Türkmenistana görnüşinden saýlaw boldy diýip atlandyrypdyr. Egerde resmi beýanatlary ananylsa ýekşenbe güni bolan prezident saýlawlaryna saýlawçylaryň 97%den gowragy gatnaşyp, olar 9 kandidatyň içinde iş başyndaky prezident Berdimuhammedow 98%de golay ses berdi diýip neşir munyň Merkez Asyadaky beýleki deň taýyl prezidentleri tozana garmak bolanlygyny belleýär. Ýöne neşir resmi beýanatlaryň ananyryjy däerligini saýlawlara gatnaşyp garda berilýän sanlaryň Berdimuhammedow beýlek kandidatlardan nähil öňe saýlananlygyny görkezýän sanlardan hem pöwhedini öňe sürýär. Saýlawçylaryň tas 100% golaýynyň ses bermäge gelenini bardak resmi maglumat Amerikanyň sesini ýeşerni hem geň galdyrana meňdeýär. Türkmenistanyň ýekşenbe gün tas hemmek öz prezidentlerini gaýtadan iýin almagy geldi diýmek bilen bu neşir resmi maglumata görä 98% golay ses alan Berdimuhammedow saýlawdaky 8 wäsesiniň ýasama kandidatlar bolanlygyny belleýär. Germaniýanyň Bild neşiriniň Türkmen saýlawlary bardak makalasy dünýädäki iň howply stomatolog galp saýlawlarda ýeňdi diýilip atlandyrylýar. AP'nin habarçysı Alexander Vershini'nin saýlawlarynyň netijesi barada ýazan makalasy dünýäniň bir topar neşir tarapyndan göçürilip çap edilipdir. Bu makalada bäýatleşge ilkinji gede hökümet partiýasyndan başga partiýalaryň hem wekilleriniň gatnaşanlygy, şol wagtda beýlek 8 kandidatyň kampaniýa makaly Berdimuhammedow hökümetini gollanyny gaýdylýar. New Indian Express.com neşir bu saýlawy Merkez Asyada musulmanlaryň köplügündäki postsovet ýurdunyna geçirilýän adaty bir taraply saýlaw diýip häsiýetlendirýär. Şeýle neşir bu sebäpden siýasat aýdan orsiýetlen Hytaýa ýakynlygyny, prezidentleriň bolsa adatça häkimiýet başynda ölýän çaýlar höküm sürýänligini belleýär. Türkmen saýlawlary barda kabarlarda prezident Berdimuhammedow häkimiýete gelşi, at çapyp atdan ýykylşy, maşin we velosiped ýarışlaryna gatnaşyp, hem işi ýeňizi bolşy, 10 ýylda 30dan gorak kitap ýazşy, dijeýlik edip özüden aýdymlary bilen raýatlara hedil berşi we ag reňke aşyk bolup gary reňkli maşinlar halama işkem ýatlanyp geçilýär. Şeýle habarlarda nowatdaky saýlawlardan öň konstitusiýaga girdilen düzedişler, prezidentiň 7 ýyl möhletlen saýlanýanlygy, şeýle de kandidatyň aňry ýaşagynyň aýrylanlygy bellenilýär. Amerikanyň sesini neşiri siýasy analitiklara sargylanyp konstitusiýaga girdilen düzedişleriň Berdimuhammedow isledigiçe häkimiýetde galmak mümkinçiligini berýänligini aýdýar. Şeýle de neşirler Türkmenistanyň dünýäde gaz gorgoýunça 4-nji orunda durýanlygyny, emma ýurdun gaz eksportynyň ýollaryny we esasan energiýa eksportyna dayanýan ykdysadyýetini diversifikasiýa edip bilmänligi aýdylýar. Diplomat neşir ýurdun doly ýapyklygy we repressiw teýigat sebäpli ol ýerde hemme taraplaryň garaşsyz saýlawlaryň bolup bilmejekdigini, saýlawlary tinetmän bolsa onuň özi ýal galp bolanyny aýdýar. Emma muňa Ramazan Gadanyň Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasynyň we Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň synçylary prezident saýlawlaryna onuň kanunlygyna täsir ýetirjek beýdüzgünçilik görmediler. Emma Ýewropada Howpsuzlyk Hyzmatdaşlyk Guramasynyň synçylary entek bu saýlawlarda pikirlerini aýtmadylar. Şu aralykda Türkmenistanyň goňşy ýurtlarynyň we postsovet respublikalarynyň döwlet başçylary şol sany Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping we beýlekler Berdimuhammedow saýlawlardaky ýeňsini gutladylar. Hukuk goraýjy toparlar Türkmen saýlawlarynyň beýanat çap edip, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň gödek baskylanýany üçin dünýä liderlerini prezident Berdimuhammedow ýeňsini gutlamadlygy, saýlawlaryň resmi netijelerini ikrar etmedlige çagyrypdylar. Öz sebitiniňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Onuň çykaty bolmasa, sürüjilere agyr jerime salynýar diýilen maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň onuň çykaty bolmazdan öz eýçiliginde bolmadyk awtologlar sürýän sürüjilere salynýan jerimeňiň meçberi 10 kesse ýokurlanyny diýip Türkmen inisiatywasy neşri habar berýär. Bu maglumaty Adatlyk Radiosynyň aşgabatda habarçylary hem tasdiklap, şu ýylyň fevral aýynyň başyndan güýje giren täze düzgün laýyklykda onuň çykaty ýok ýa-da onuň möhleti geçen sürüjilere salynýan jerimeňiň meçberiniň 50 manatdan 600 manada çenli ýokurlanyny aýdýarlar. Onuň çykatynyň meçberi geçen bolsa ýa-da aslyna ýok bolsa,
onda awtology sürüp oturan sürüje ilkinji gezek 600 manat jerime salınýar. Hemde awtolog onun elinden alınıp ýürükde durulga kidilýär. Soňra awtologyň eýesi şol durulga baryp görkezülen ýere 300 manat bank hasabyna pul geçirenden soňra onu alyp gaýdyp bilýär. Şeýlelikde şol bir waka üçin tölünýän tölü 900 manada deň diýip adynyň efirde agdalmalygyny haýyş eden Aşgabatyň köçe ýol hereketleri gullugynyň ofisiýerleriniň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Fevral ayından bahasy artdyrylan tölek diňe munyň bilen çäklenmeýär. Munyň ozal Türkmenistanlylar öz howsarlaryna awtologlaryny sürmäge bermek hakyndaky 3 ýyllyk ynanç hat üçin 150 manat tölen bolsalar, indi ol 300 manata çykaryldy. Şeýlede öň ynanç haty almak üçin tölenýän notarial hyzmatlara 15 manat tölenen bolsa, indi bu hem 35 manata ýetirildi. Yeri gelende ýatlasak, mundan 1 ýyl ozal Türkmenistanyny her bir adam öz hususy eýçiligini ençemi awtology saklap, olary ynanç hat arkaly isleýän adamna sürmäge berip bilýärdi. Emma 2016-njy ýylyň ýanwar aýyna kabul edilip, may aýyna güýje giýdirilen karara laýyklykda bir adamyň öz hususy eýçiligini diňe bir awtology saklamagy haky bar. Şeýlede awtology eýesi öz ulugyny diňe goloy garnaşlaryna, meselem enesine, atasyna, ogluny, gyýdyna, dogonuna ýa-da sürücü diýilip hakyna tutulan adama 3 ýyl möhlet bilen sürmäge, ulanmagy berip bilýär. Şol bir wagtda Aşgabat şäherine ýekeje notarial kontora hereket edýär. Paýtagtyň Göregul köçesiniň uğruna ýerleşýän notarial kontorada diňe ynanç haty tasdiklanmak işi däl, eýse jaý ýa-da ulug satmak, satyn almak ýaly beýlek hukuk işleri hem amala aşyrylýar. Munyň netijesinde bu edaranyň adamlaryň talabyny wagtynda ödäp bilmeýändigini, onuň öňünde ýer seherden tä agşama çenli nowatlaryň emele gelýändigini we bu ýagdaýyň ýaşaýjylaryň durmuşyny hasda kynlaşdyrýandygyny käbir ýerli synçylar aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanda ýüpek gurçuklaryny iýdetmäge ilatyň taýýarlygy barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylwanyň Mary welaýatynyň kärineçi Kerim Attanow bilen geçiren söhbetdeşligini dikkatiňizde hödürleýäs. Ýakynda Türkmenistanda 2017-nji ýylda 2030 tonna peýlanmak barada plana gol çekildi. Şeýle mikdardaky peýlan almagy Türkmenistanda mümkinçilik barmy? Şuňa ýüpek gurçuklaryny iýdetmäge ilatda taýýarlyk nähile? Şuna taýýarlyk o ýerine gatyp ýet. Bizde tut ýagdaý, şuna her ýyl täze tutlar ekilip berilip duranokda şu öň ekilen gowy plantasiýalary, halkda bahasy gymmatla diýene diýillerden pul beren adamlara ýanky plantasiýany satdylar, başlyklar. Awandan olaram biz soğurup bunu vaat töňgesinden aýardylar dany paýta eredinler. Indi tut ýoga. Tut bolmazdan sen gurçuny näp tutjak. Indi kalwal gelýär sen gadyň bilen toğun kesjek her hojalyk 3 gramdan gurçu almaly. Ol güýçlä adam milisiýada işläp berme, doktor bolsa gapsyndan barýany bolam. Welipeli adamlar da şolar, welipeli adamyň gapsyndan barýany ýok. Ýene şu daýhanyň gapsyna gelýär-de sen 3 gram malaýmaly toğun gadyň kesjekler na şunýalyp onun mesdan kantoryň adamsy üýüş baylan böyle gol çekdirýär. Şonu höwet edip alýan bamyna gutulap alyp öýde iýdetýän ýa bolmada şonu günüdaran üçin şonu girdejidine höwet edip iýdetýän adamlar tapylýarmy bu içinde? O içinde barna jaý köpräk adamlar, ulrak ýiňrek jaýly adamlar, o tutlary ýerine şu 5-6 san dogan bolsa her doganyň gapysyna oňa tutlardan bir hatar ba bolsa ol bir gowlat gurçuk tutmak höwet edip alyp tutulýan öňdäki hojalyk mojalyk alýar taby. Gowam malýady bolany demerek kynrak bolsa ýöne alýarlar, galmyny alýaram, etpet tutýarlar, geçirýärler. Ýöne kyn. Şoňa girdejidini gowy hataplyam daýhan.
Dayhana son giydesine altınından töreniyada. Ölmen gitmen oňat dolanna hemmeler yeterlik bolup Kupiyle tavsıranda onunla girdes bolmanan duranok näme 40 günün içinde derrew dinleyen oňat girdes diýip padaplanýar şo. Bir halky wetlener ýalak bir döwlet tarapyndan näme goldaw gerek daýhalary peýlet üçin, peýletçiler üçin. Döwlet tarapyndan sugurçuk tutmak üçin kärenneçe daýhana diňe tut gerek. So tut bolsa biram gollaw bolup saýdat bir kömek etdirler, boşrak yerler bolsa berseler, ana daýhan begenjek şonu. Gatim ýolka gelýär, ýoluň garasyna ekmelli. Ýolka var, tut ýok. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Aqtam Milli Hawptalyk Kengeşesi Michael Flynn'in Orsiýetyň Birleşen Ştatlardaky ilçisi bilen bolan gatnaşyklary hakda Prezident Donald Trump'yň taparyna yeterlik maglumat bermendigi barada habar ýaýran soň wezifesinden çekilendigini bildirdi. Onun 13. fevralda bu wezifeden çekilmegi Donald Trump'yň wezife başyna gelenini entek bir aýda bolmanka prezidentiň ýokary derejeli geňeşçi toparynyň düzümine bolan adatdan daşary üýtgeçiklik hasaplanýar. Flynn öten ýyl saýlaw kampaniýasynyň tutuş dowamyna Trump'a agrarly goldawçy bolup hyzmat etse-de, onun Orsiýet bilen bolan gatnaşygy prezidentiň beýleki ýokary derejeli geňeşçileriniň arasyna alada sebäp bolupdy. Orsiýetyň ýokary derejeli kanun çykaryjylary muňa desene reaksiýa bildirip, Flynn'i Trump'yň Moskwa bilen bolan dartgynlyk gatnaşyklary gawlandyrmak ugruna edýän tagallalaryny gawşatmaga gönükdirilen kampaniýanyň pidasy diýip häsiýetlendirdiler. Flynn odal vice-prezident Mike Pence dekabrda Orsiýetyň ilçisi Sergey Kislyak bilen geçen ençeme telefon gepleşiklerine onun bilen sanksiýalar hakda gürleşmendigini aýdypdyr. Bu ýerde agdalýan öňkü prezident Barack Obamanyň prezidentlik saýlawlaryna kiber hüjümlerini amala aşyrdy diýilip Orsiýetyň garşysyna taýýarlan täze sanksiýalary. Flynn wezifeden çekilmegi barada 13. fevralda beren ardasyna telefon gepleşikleri hakda özüniň Pence we beýlekilere doly maglumat bermendigini aýdýar. Aqtam Flynn'in ornuna yerine ýetirici maslahatçy edip pensiýa çykan general Kate Kellogg bellädi. Kellogg Trump'yň bu wezife hemişelik bellemegi mümkin diýilýän 3 adamyň biri. Beýleki ikisi bolsa Merkezi Aňdaw gullugynyň öňkü direktori David Petraeus bilen vice-admiral Robert Howard. Habar gullugy AP bilen Reuters 13. fevralda Amerikanyň Adalet Departamentiniň Flynn'in oňaýsyz ýagdaýda bolmagy mümkin diýip Aqtama duýduruş berendigini habar berdiler. Washington Post gazetem öten hepde Flynn'in sanksiýalar hakda Orsiýetyň ilçisi bilen gürleşendigini ýazdy. Associated Press habar gullugynyň bildirmegine görä Flynn Obamanyň Orsiýetyň garşysyna sanksiýalaryň täze tapgyryny girden güni, ýagny 29. dekabrda Kislyak bilen ýygyjam gatnaşykda bolandygyny habar berdi. Amerikanyň Wekiller Palatasyndaky demokratlaryň bir näçesi palatanyň gözegçilik komitetini Flynn'in Orsiýet bilen gatnaşyklary hakda derňew geçirmäge çağırdylar. Orsiýetde esasan Kremliň tarapdary bolan kanun çykaryjylar Flynn'in maslahatçy topardan çykarylmagyny, Trump'yň Moskwa bilen bolan gatnaşyklary gawlandyrmak barada edýän tagallalaryny başa bardyrmalyk üçin ýola goýulan kampaniýanyň bir bölegi diýip atlandyrdylar. Orsiýetyň parlamentiniň ýokarky öýüne maglumat siýasaty komitetine ýol başçylyk edýän Aleksey Pushkin Twitter'de nişana alynan Flynn'el Orsiýet bilen gatnaşyk diýip ýazdy. Pushkin başga bir tweetde Flynn'i çykarmak ilkinji aktdy. Inni nişana alynýan Trump'yň özü diýip ýazdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Kabulda şu gün Şahir we döwlet işgäri Emir Nawaýynyň 576-njy ýyl dönümi hem Mogul imperiýasynyň gurujçysy Zahirettin Muhammed Babaryň 534-njy ýyl dönümi bellendi. Türkiýe halklarynyň bu iki tanymal şahsiýeti Awganistanda hem uly ýyl galdyrypdyr. Zahirettin Muhammed Babaryň gubury hem Kabulda ýerleşýär. Babaryň
Kabulda 40'dan gurrak bağ gurandygy aýdylýar. Şolardan biri hem Babur adyndaky bağdyr. Şugünkü dabara hem Babur adyndaky bağın Melike adly köşkünde geçirildi. Edi dinleyijiler, dabara gatnaşyjylaryň biri Allamurat Ülker bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Hawa bugün ülkedaşlar we Türk tabarlar, Türkmen garindaşlar tarapyndan Zuhayreddin Mehmed Babur'un 534-nji doğulan ýylyny Alişir Navayi ulaqany ören bir at gazynyň şairmyzyň 576-njy doğulan gününi bugün şöyle has merasim bilen alýar. Ýygnak dabara kim tarapyndan geçirilýär? Bugünkü 3 melek, bu dabaraly 3 melek ýygnaklar prezidentimiziň birinji ornbasary tarapyndan we Hizbi Cümhuriyeti Milli İslami Afganistan tarapyndan alınıyor. Bir näçe bağlar bir yerde Kabulda döredipdir, köşkleri, galalary bar. Berde Babur köp eser galdyranda Awganistanda. Zahireddin Muhammed Babur bir at gazanan dünýäde özüni tanydyp öten geçen bir büyük imperatorluğumuzun biri. Mana bugün hem musulman bir asarlarynyň birinde köp özünden asar nemeler goýan, tarihi yerleri özünden goýan. Bugün Bağı Babur diýip Kabulyň bir burçunda ülkemizde bir Türk tabarlaryň tarihleri, şul kadimki geçen imperatorlar at gazanan öten başalaryň gurşak eden yerleri nabut bolup barýar. Bu hökümet tarapdan hiç bir saklamak için bir kaýsy bir neme edilenden 100 miňlerçe ýyllyk tarihlerimiz otun ýitip biziň hemmet nabut bolup kararlar ýykylyp, bularyň gurşak eden jaýlary ýykylyp barýar. Zahireddin Muhammed Babur, Emir Ali Şir Navayi diýilende ikisem siyasatda hem edebiyatda ýyl galdyran şahsiýetler de Awganistanda ýyl galdyran türki halklary. Berde hususan hem türkmenler öz şahsiýetlerini tanydyp bilýär. Türkmen halklar hem bugün Türkmenin tarihinden dünýä hemme malumdar, misli dünýäge hemme biziň tarihimiz malum. At gazanan biziň imperatorlarymyz, biziň ýazgıçylarymyz, biziň büyük şairlerimiz, bunu hemme dünýä malum Türkmeniň tarihi bugün. Bize belli bolşuna göre sen döredüjilik bilen hem meşgullanýarsyň. Awgan türkmenleriniň arasynda döredüjilik ýagdaýy näheledir? Häzir zamanda bir Türkmen ören ýazgıçy, şair we döredüçi we tarih ýazgıçylar bar. Häzirki ýaşlardan bar. O jümlede men özüm hem Türkmen dilinde goşgy döretýärdim. Mana böyle bir bendini öten şairlerimizden ýatlap, yani gören hayran, görmegenler armanda, devdeve şöwketini ýaktı jahanda, gajarlar seltenet süren zamanda, altından kümüşden pulu Türkmenin. Sultan Sancar ganim dejin sökende, bayragyny gara suwat dikende, mülkleri abatlap köşke çykanda, alama müşk saçdy gülü Türkmenin. Şah Jahan il soran wagtynda Han Bayram Han oturanda tahtında Asyany ýöretdi demi Türkmeniň. Saljuklar, Goryalar suwaş başlanda giň ýakty jahanalarda taşlanda hayran galyp iller elinde işlende diýşurup ýayrandyr dölü Türkmeniň. Türkmen hemme anyň owlady, Tatar, Oýgur, Oğuz, Kırgız ilady, Oğuz handyr atababamyz ady, köp türlü köp taýpa dölü Türkmeniň diýip söhbetdeşlik geçirip adatlygy getiren Şaýmerdan Olmurady. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.